Alo. Alo. Alo Kadirjan. Ahmet nirede sen? Şäher içinde. Ahmet nirede bolsaň resk 10 minde galman gel. Bu zatlarda bolýan zatlardan habaryň barmy sen? Näme boldy Kadir? Ahmet sen men saňa adam ýaly aýdaýyn dost. Nirede bolsaň sen gel hemme şotlar doňdy. Bolýa barýan häzir Kadir arkaýyn otur barýan. Daway çaltjak gel. Bar. Ahmet nirä ýetdiň? Barýan, on münde barýan. Näme bolup? E, on münde barýan ýaň, sen hemme zatlaň doňup dur, hiç kim seňe zadyň edenok, hasabyň geçenok, aňyrky hasabatlar bize gelenok. O bärde bir bärde 10 minutyň zady däl aro. Abonentin telefony öçürilmeýär ýa-da. Alo. Dost, gowmy ýagdaýlar? Ýagşy Hudaýa şükür, gowmy? Hawa. Ahmetden habaryň barmy, ýokmy? Hiç ýerde gören edeniň ýokmy şony? Aý, ýok, ýok, habarym ýok. Gowçulykmy? Hawa, gowy. Bolýa. Aý ola. Boljagym boldy öýdýän dost meňe. Çynymy aýdaýyn. Çynymy aýdaýyn, ýüregimem göterenok şu wagt, şony kellämem göterenok. İçinde biziňkinem et. Ýa Allah. Janymyzy sag et. Ýa Allah. Hasaply dünýedir bu dünýe. Ýa Allah. Özüň gowusyny.